Türkmenabadda bolan partlamada ýaş çagy helak boldy. 11 adam şol sany 5 çagy hastahana yerleştirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda bir köp gatly ýaşaýyş jaýyna bolan partlamadan soň helakçylygyň adam pidalary hemde partlamanyň mümkin bolan sebäpleri barada yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýär. 6-njy ýulda akşam saat 7:10 Türkmenabadyň Gagarin etrapçysyna yerleşen 43-nji jaýda partlama boldy. Köp gatly jaýda bolan partlama 2 gaty ýumurdy. Wakanyň ýany şäheriň internet ara balanşygyna bökdünçlük ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy partlamanyň netijesini köp gatly ýaşaýyş jaýynyň 30-njy kwartirasynyň 38-nji kwartirasyna çene dolu ýykylanyny, çykalga basgan çöklaryň hemde balkonlaryň 4-nji gatdan 1-nji gata çene ýykylanyny habar berýär. Deslapky maglumatlarda partlamanyň gazyň sızmagy netijesini emele gelenligi aýdyldy. Partlama gazdan boldy diýip aýdyp biljekdäl. Ol çykan tüsü ýa-da tozan demini ısırıp barýar, gözüňi ýaşaýladýar diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Gazdan bolan bolsa ýanygyn dörärdi. Ýöne ýanygyn döremet diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýöne partlamanyň ýany Türkmenistanyň ýanygyny howpsuzlygy we gaz edaralarynyň işgärleri öýleri we edara kärhanalary aýlanyp ilan tarasyna gaz we elektrik enjamlaryny howpsuz ulanmak barasyna düşündiriş işlerini geçirdiler. Azatlygyň habarçysy şaýatlara salgylanyp güýçli partlamanyň netijesini 2 ýaşly çaganyň helak bolanyny habar berýär. Şeýlede partlamanyň netijesine şika salan uly ýaşly 6 adam hemde 5 tany çagy hastahana yerleşdirilipdir. Uly ýaşly adamlaryň ählisi we çagylardan biri hastahanyň reanimasiýa bölümine yerleşdirilipdir. Azatlyk radiosy helak bolan çaganyň maşgalatyna degişli maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä hastahana yerleşdirilen adamlardan 50 ýaşlarynaky erkek adamyň ýagdaýy agyr. Onuň kellesine beton gaçypdyr. Şeýlede reanimasiýadaky çagy hem agyr şike salypdyr. Güýçli partlamanyň sesi wakanyň bolan ýerinden 5-6 kilometr töwere uzaklyga çenli eşidildi. Ilkinji bolup gapdyl goňşular kömege geldi. Ejir şekenleri halat etmek üçin ulgap kömege gelen raýat köp boldy diýip Türkmenabad ýaşaýjysy gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylardan soň wakanyň bolan ýerine ilki başda kömek gullugy, soňra ýanygyny howpsuzlyk gullugy barypdyr. Iň soňunda adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleri barypdyr. Jaý ýarlaryna ýakymsyz iýs geldi. Ýöne ýanygyň döremet diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şaýatlaryň sözlerine görä köp gatly ýaşaýyş jaýynyň 2-nji gatyna partlama bolupdyr. Ol öýüň ýaşaýjylary kwartirant ýaşaýan ekeni. Partlama bolan wagty ol öýde hiç kim ýok ekenini Türkmenabadly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Partlamanyň 2-nji gatda bolany hak. Häzirki wagtda 6 sany kran binanyň ýykylan ýerlerini söküp başladylar. Işler giýje günlüğüň dowamyny alınıp barlýar. Partlamanyň bolan ýerini göz görmesin diýip akmata bilen tutdular. Şol köp gatly jaýda ýaşaýan ähli ýaşaýjylary wagtlaryň başga jaýa göçürdiler. Ýarlan jaý dol öňürüp soňra ol ýeriň ýaşaýjylaryny ýygyna göçürüp getirerler diýip ýagdaýdan habarly ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerin habar berişleri işleri Türkmenabadda bolan partlama barada habar bermeýärler. Azatlyk radiosy partlamanyň adam pidalary we onuň mümkin bolan sebäpleri barada Lewap vilayatynyň polisiýa müdürliginden maglumat alyp bilmedi.